bireme dinimizi yüreğimize yan bolaylyň. Bireme dinimize ihlas edeýliň. Bir bar güýjüň goýjak bolaylyň, öwrenjek bolaylyň, biljek bolaylyň, haramdan gaçjak bolaylyň. Şoňa bireme ihlas edeýliň. Malyň mamy, malyň menen dine hytmet et. Diliň mamy, diliň menen hytmet et. Allah kuwatyň menen et, berekellaň menen et. Mızahımçılığı kaptandan ayırmak bilen dinimizi birme gayratlı olaylyň. Ey jawan dost, wagtymyz geçip barýar. Ey jawan dost, ey jawan dost. Haçan bir düşünmeli, haçan gayrat minmeli, haçan ihlas etmeli. Ey Türkmen, Müslüman, ey Muhammed Peygamber haqqynan ýan dost. Näme bilmän şyk bolup geçirmeli din gurrüňini. Näme eşitmän şyk bolup geçirmeli. Geçip barýar ömür. Fursat şımalha. Olu qoraq yaşul denanalan bir yeri gelli. Tövbe etjek beýle şeýle. Qadalarny okuyan, qada okuýsam başyma aýlanýar diýe. Qada okuýsam başyma aýlanýar. O bidat oturup okuy. Yaramayan gıyşarda okuy. Saňa maňa derstirda. Adam ululandan soňra baýa baş aýlanar, ýa titrer elinden jowan wagtyndaky haýsy bir güýç geljek. Haýsy bir güýç geljek. Qadasyna yaramandy. Öz bergisine yaramandy. Qaza alsam başyma aýlanýar, hunjan ýykylyp barýan. Emma sen müňgede galla otur, namaz oky, gudratyň artar, başyň aýlanarmy? İmanly dost. Asen gurrun aýdyp bermeli şeýle. Muhammed Resulullah gözümüzün nuri, jahannamyz malymyz fedasy bolsun Resulullah can aleyhissalatu vesselam. Näme diýipdir? Men hemme bihasenetin felem ya'melha katabaha Allahu Teala indehu haseneten kamile keza fi sahih Bukhari. Bir musulman adam yüreğine salsa bir soğaviş edeyin deyip Muhammed Peygamberin aydan kefş aleyhissalatu vesselam. Bir musulman adam ey men falan soğaviş edeyin deyip gayratyna, yüreğine yadına salsa yöne ihlas bilen etjekden yüreğine şoň gyzgynlygy düşüpdir ha. Yöne ýene şoň etip bilmäni galýe. Şol gaýraty sebepli, şol yüreğine şo sogabyň ışky düşenligi sebepli de Allah Taala şoňa bir sogap kamil ýazýar diýipdir. Şo sogaby etmese de ha. Edenden soňra näme? Etsoň ihlasyna bara näçe beraber Erhamur Rahimin ýasa öz ihtiýaryna da Allah Taala. Emma şol bir ihlas edip men falan iş etsem da diýip bir ýadyna salsa, sogap ýazyldy da şoňa diýe. Sahih Bukhari'de var Resulullah'ın aydan sözü. Yani bizi, yani seni meni Muhammed Resulullah teşvik et diye, gayrat et. Yöne gayrat edip yüreğine düşenne de Huday sana sogap ýazyp, nur ýazyp, bereket ýazyp. Dünya ahiretine rahmet ýazyp. Yani musulman adam ve haşi öz zindigi hususiyimde, haşi öýümde, erhiliğin arasında, doğunçuklamın arasında, ya mahallemizde, ya dehret sancak guslumda, nizafatımda, ya bazarlarda, ya mahallelerde, ya etikadi zatlarda, ya ahlaki zatlarda, ya ameli zatlarda, ya cenai zatlarda min Allah'ın hükmünü, ulanaz, Allah'ın hükmünü yerin yüzünde yürüyor yali, Allah'ın hükmü yerin yüzünde yürüyor yali min gayrat edeyin dedi, hiç tat etmehe de sogap ýazyldy. Allah'ın aydan yerin yüzünde yürüysün deyip bir ihlas etti, hiç tat etmehe de şoňa sogap ýazyldy. Geçirme. Aýraýlyň şu gulakdaky, galpdaky pamyklary. Ýugurlaýlyň şu din iman görrüňine.